Salam dostlar. Mening YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalın adı Infinity olup yani tükenksizlik diýmeýi aňlatýar we öz bolşly blog bolup durýar. Häzirlikçe videolarymyzda beýlik kanallardaky ýaly odun intro outro videolary ýok. Bir neçe ýyldan beri kompýuter bilen işleýändigimi seretmezden Adobe After Effects we Adobe Premiere Pro programmalary bilen işlemeyi indinde öwrenip başladım. İlkinci videoda yönökeýici animasiýalardan peýdalanmagy makul bildim. Görýän animasiýalarymyz bolsa, hemmemiziň bilýän Microsoft Office PowerPoint programmasynyň kömegi bilen döredilen. Başardygymdan Adobe Photoshop programmasynyň kömegi bilen fon suratyny kreatiwleşdirip daýarladym. Töleme häzirki döwürde ýurdumyzda internet tehnologiýalary ösüp barýar we hemmemiz bu goluklardan peýdalanmagy isleýäris. Men öz kanalymda siz üçin bu tehnologiýalar barada täzelikler we sapaklar goýmakçy. Yakın günlerde internette pul kazanmak, kripto pul birlikleri, blockchain tehnologiyası barada videoları tayarlap koymakçıyım. Eğer de kompüter ulumuna değişli sorularınız var olsa ya da bir zat bilmeyi isteyen olsanız tesirde bu barada yazıp bilirsiniz. Men hökman suratda sizin sorularınıza cevap verelim. İlkinci videodan başlap haladım düğmeciğine basın diýmeýän ýöne kanalımızı agza bolmagy ýatdan çykarmam. Ondan başka da Vkontakte ve Instagram ulgamlaryndaky sahypalarymyza goşulyp bilersiniz. Onda näme häzirlikçe hoş geldin.